Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2020 yılının 28 Mart september anyny hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanalına. Şu günkü biziň bilen gepleşige, şu gepleşigimizde biziň bilen ine Muhammed Döýeci Demokratik Güýçleriň Koordinasiýon Sentrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döýeci gatnaşýar. Muhammed aga, assalamu alaykum, hoş geldiňiz. Salam alaykum, salam Murad ağa, salam Nurcan, salam watandaşlar. Biziň bilen ýene-de şu gün ine DWT Halk Hereketiniň Amerikada, New York'da vekili Nurcan Süzer gatnaşýar. Nurcan apa, hoş geldiňiz. Salam, hemäňize, ýurtdaşlar, watandaşlar. Muhammed ağa, ruhsat berseň men täzeden şo videolary görkezdiň, şol videolary biz ýanky internet seredip öz pikirlerimizi aýdaly. Ha, bir minut. Men eýem aýapdym, ýöne tapawy ýok, biz başga video derdiýär. Ine täze video ünseriň hormatly watandaşlar, biziň watandaşlarymyz öň ine gahrman bolanlarymyz ýigitlerimiz daşörde gidip ýeňiş gazanyp at awraýdy gelýän bolsa, şu günne biziň edermen bolanlarymyz, edermen aýalmaşalarymyz daşörde bolup gidip gulçuluk edip şo ýerden pul gazanyp, onam ýeňiş diýip, ýani Türkmenistana gelip maşgalaryny saklaýarlar. Ol ýeňiş däl, ol biziň maslahatçylygymyz. Ol biziň mejbur ýagdaýda gulçuluk ýerdimiz bolýar. Ine şol epizodyň bir bölümini men size görkezdiň. Ünseriň daşyna işleýän adamlar daşyna toý edýärler we içindäki dogunganlaşlaryny toýda video konferensiýa arkaly toý edýärler şolar. Bir-birine baryp bilmän, bir-biriniň toýuna gatnaşyp bilmän, ýanky gelin bilen erkek içine girse ýene 3, 4, 5, 6, 9 ay deport bolsa 5 ýyldan soň garaşyp çykyp bilýärler Türkmenistan daşyna. Ine şoň üçin mejbur ýagdaýda administrativ problemalar bolan soň daşyna bir türkmen maşgala toýuny iki ýerde edýär. Ýanky içine we daşyna, içine dogunanlaşlary, daşyna da ýanky öýleýän oglum bilen gyýyp. Ine şeýdip bir-birini video konferensiýada toýlap gutlamaly bolýarlar, gynansak. Men düşünýän biri mysal üçin Amerikaň döwletiň ýanky planetaň o tarapyna gidibilen ok, yaran ok, ýanky turbilen ok, men düşünýän o zatlar. Ýöne haçanla bir sag maşgala Türkmenistan içiniň Türkmenistan raýaty bir tarap döwlet, arkadagy alabaly serdaň bir tarap zamanyna ýaşaýan, bir tarap döwletde ýaşaýanlar we beýleki gulçulukda, azat döwletde ýaşaýanlar, azat hakly ýaşaýanlar, ine şonuň ikisiniň tapawyny şu videoda görüp bolýar. Gelin internet seredelim. Hemen sesini yaptım, bir minut. Ine hormatly watandaşlar, siz gördüňiz, bir maşgala iki ýerde toý belýär. Muhammed ağa, men size söz berjek, siz şunu bir düşündürün halka, näçip şeýle bolýar? Näçip biz eýem şu stadiýa girdik? Ýagny bir maşgala, toý dönne bir ulu bir biziň üçin toý bir spektakl, bir ulu spektakl. Bir maşgalaň bir ulu märeketi, ulu çäreti. Biziň toýumyzda hem teatr bolýar, hem spektakl bolýar, hem duşuk bolýar, hem gatnaşyklar, ýanky medeniýet gatnaşyklary bolýar we däp desturlar bolýar. Bir ulu zat biziň üçin. Näçip şol ulu zat, şol wajyp zat, maşgalaň wajyp adamlar mejbur ýagdaýda, ýagny video konferensiýaň üstünden etmeli bolýarlar. Koronavirus ýok, Türkmenistan açyk bir tarap döwlet, ýanky buluň aýdyşýar demokratik döwlet, hakly döwlet, bütün dünya bellek geçýär diýip watan yalan program ataýdy, ýöne hakykatdan bolsa, ine şu video hakykat bolup berýär. Şu arada bir
Öz pikiriňizi aýtsaňyz. Fikriňizi berin ok Muhammed aga. Birinciden aýtjak bolýan zadyň bazar gün Aýdy Fitr güni Ramazan gutorya bütün Türkmenistanlılar mescitlere barýarlar. Men ýene bir gezek bütün Türkmenistanlılara ýüzlenjek bolýar. Şu wagt mescitlere barmak ýeketek parahatçylykly ýol. Biz öz nida bolsaýamyz ýurdun içindäki bolýan bihançylykdan bizim ýurdumyzy talap oturarlara bildirmeklikdir. Hiç kimem bizim mescide barmagymyza öz feraizi dinimizi yerine ýetirmäge hiç kim päkelçilik döredilmeýär. Kimde kim şoňa päkelçilik döretjek bolsa birinciden özleriniň kimligini bütün dünýä musulman döwletlerine, öz halkynyň öňüne, beýleki goňşy döwletlere subut etýär. Şu adam, şu döwlet päkelçilik döretýän adam ne musulman, ne türkmen, ne Türkmenistan'na kanunu seretye, ne halkına ünferiye. O bir dinamız bir vecdan yurdun talap oturanlığını yine vererek hem kişiye subut etye. Şol için bizim şu tak barmağımızın özü yurdun içindeki bar problemaları beyan ettiğimiz. Bizim şu tak barmağımız hükümetin içindeki kösenip gören zaложник bolup dururlar. Şulun dudoguna düşen adamlara oylanmağa mümkinçilik töretýär. Şola da şu adama hyzmat edesi gelenak hükümetin içindäki işläp berildi. Şola da şu iki tane kezzabın dudoguna düşüpdirler, şondan çıkmağa yol gözleýärler. Biz näçe köp barsak, hükümetin içindäki işleyen adamlar da bilýärler halkın nardalygyny. Halkın näçe nardalygyny, halkın ýurdu ütgetjek bolýanlygyna hükümetin içindäkile göz ýetirse, şonça da ola halk tarafy geçerler. Üçüncüden, biz şu tak näçe köp barsak, Türkmenistan sinap oturan daşary ýurtly döwletlerin pasollary, diplomatlary, siyasatçylary, bütün dünýä guramalary şu tak baramyzdan eýýän özlerini netije çykarýarlar. Türkmenistan bir siyasi ütgeçliğin öwba tarafynda durarlar. Ola da eýýän şondan netije çykaryp öz ara gatnaşygyny Türkmen döwleti bilen täzeden gurnamaly bolarlar. Türkiýe döwleti öz ara gatnaşygyny bir Haramzade Berdimuhammed bilen täzeden teretmeli bolmagyna mejbur bolar. Bizim aktivistlerimiz Türkiýede zat diýmerler. Biz şu tak näçe köp barsak, Türkmenistanyň içindäki türmelerde kösenip ýören adamlaryň ýagdaýyny Türkmen döwleti mejbur ýagdaýda düzeltmeli bolar. Ýurdun içindäki beýdüdgençilige hökmen çäre görmeli bolar. Eger halk näçe köp barsa şota, eger islese şo gün, şo sagatda ýurdun ykbalyny öz eline alyp bilýär. Şu iň aňtat parahatçylykly ýol bir ýurdumyzy ütgetmäne şunýana kösençlerden dinmek üçin bir mümkinçilik. Şol üçin şu mümkinçiligi elden bermäli. Ayet namazyna hemmämiz baraýlyk, mescidin içine ýeremek hökmänne, nirde taklasalar, nirde öňüzde bewet oýan bolsalar, şo tak ýygnansyn, şo tadan bolsam näme etmeliňizi öz isleňiz boýunça özüňiz edersiňiz. Men 1000% bilýän, bütün hükümetin içindäki işleyen adamlar şuna seredip otyr. Eger halk ayağa kalsa, nardaçylygyny belletjek bolup köçe çyksa, şola da siz bilen bolýar. Bir kanun herekette, bir kanuni hereket, şol üçin hiç kimse de iştat diýip bilmeýär. Öňkü ýyllardan, öňkü döwürlerden tapawutlykda da indi yüzlerce Türkmen aktivistler dünýäň ýüzünde sizi gollamaga taýin giýje unnidem çykyş etýärler. Sizin karşınızda güç ulanacak bolsalar, ben hemme
hemme zat etmeyene tayin. Biz daşary ýurtdaky guramalaryň öňünde size hiç zat diýdirmer ýana hemme çareler eder. Hemme aladalar eder. Şol üçin siz parahatçylykly ýol bilen kanun esasynda öz dini faraizyňyzy ýerine ýetirmek üçin meçhide baryp da şo tadan öz hereketinizi, öz näligaçylygyňyzy belli edip kanuny ýol bilen tiýasy ýetgeşip geçjek bolsaňyz bütün dünýäde edilir. Bir zat, bir ýanky adam muradaga şuna bagly. 21-nji asyrda, 21-nji asyryň 20-nji asyr bilen tapawuty nämede? Dünýä ütgedi. Ara gatnaşyk eýýäm düýüp göter ütgedi. Inni granitsa diýen zat öz manasyny ýitirip oty. Abba haramzada biziň halkymyza öz çağalary bilen bile toýlaryny, den rajdeniýelerini, dini zatlaryny ya ayet tutmanyň öňüne päsgelçilik beredi oty. Ondan şonu ýanak videolu adam moda giriyor. Öz ýurduna gidip bilmeýär, çäresiz näme etmeli? Öz oglunyň toýuna videoň üstü bilen näme etmeli? Öz gyýyz durmuşa çykanyny video bilen, öz aktyk toýuna gidip bilen videoň üstü bilen görmeli. Şu Türk beliniň üstüne düşen bir musibat. Şu musibatdan kim getiren? Diňe bir tohum bütün Türkmenistany kefeklere talap bermek üçin diňe Türkmenistanyň baýlygyny kefeklere talap bermek üçin biziň halkymyz köýdüýär. Sağ olun Muhammed ağa. Men häzir TikTok'ta efir etdim. Şol efiri ýani kope TikTok'ta edipdir. TikTok'taky ine adamlara haýyş edýän soragyny ýazyn. YouTube gutulasaň men TikTok gelecek. Näme ýazýan bolsaňyz ine arkanoidlar, botlar men size garaşýan gelip gürleşer ine şol efir gutulasaň. Muhammed ağa, Nurjan apa, sizden bir aýtjak goşaklaryňyz bolsa aýdyp bilersiňiz. Yani Muhammed Diyeceğin aydınla men koşulşan bu inha geçirilecek akçalar konstitüsyon arası yol bilen, parahat yol bilen çağırış ediliyor. Şonun için halkımızı benim şonu koşulşmağına çağırış ediyen gelin koşulşun bir de öz adatlığımı da almak için, öz haklarımı da talep etmek için. Yankı video içinde aytsam gatı gödüğüne geldi. Yani içinde de devletin içinde de daşında da adamlar gatı kösenya bunyalı videolar görüp yüreğimiz çıdanıp bizim toylara gidiyiz. İnha edil şu video kamera bilen görüşüyorlar. O tayda kakası, beyde ecesi, o tayda doğumları yani gatı gynandırıcı ýagdaý. Ine şunýaly ýagdaýlar bolmazlygy üçin, arkaýyn gidip gelmemiz üçin her bir ýurda, her bir raýatyň hökman biz sesimizi çykarmaly. Şu akçalara goşulmaly. Eger biz goşulmasak, sesimizi çykarmasak, demek gulçylyk dowam eder. Şonuň üçin men halkyma ynanýan geleceklerine de şu akçalara koşuluşup biz öz adatlığımızı almalı. Doğru diýäňiz. Gelin inlik video seyredelim. Men ýalnysça ýene bir ýere gaýtaraýyn başlaryňyz ýalnysça biz efire girmän gurulmady geçipdir. Ýene görkezden şol ýanky videolary insert edin, hormatly watandaşlar. Ine Türkiýede bir demonstrasiýa geçýär, ünsörüň. Gıyız kaçsam, sen yanmasan, men yanmasam, biz yanmasak, biz nähili şu zatlar dödürt. Yine gatlar velek geçýär. Egerde her kim gyrada otursa, kino oýnýar bize ser diýip, ana nämedir kaşul, hani edin de etjek bolsaňyz diýip dursaňyz, hiç zat bolmaz. Onu biz sahnada däl, biz spektakl uğramdak, biz sizin gejjeňizi, sizin bilen ýoluňy açyp gejjeňizi gurjak bolýar. Şonuň üçin şu zatlar siz goşulmasaňyz, onuň hiç bir manysy ýok.
Şoňa biz her wagt çagyrýar. Men ýene öňe gaýtarýan, biz 4 ýylda uly üstünlük gazandyk. Egerde ünsürp terseňiz, 4 ýylda gitary oýnap ýören, velosiped sürüp ýören, at çapyp ýören, samolyot sürüp ýören bir haramda halky allap, pullaryny oglap, ýegenleri ýaşyda zorlap, öldürüp, ogly bispredel edip gezip ýörenler, ol gyýyz dogany 5 tan dubownik saklap, onu ofisialna şolary ýa-ni hökümete salyp, özünem ziyat, şonuň üstüne ziyat kalıp, hem lubownik hem ziyat kalıp ýürediýän adamlary 4 ýylda biz häzir ataly ogluny stenka goýduk. Biz gowuşlar diýedik. Şular gaty gorkýarlar, bolup geçmeli zatdan. Men häzir şonuň ýüzlerini ökeden diýjelerine ýatanok we ahranadan, ýanyndan, kabinet ministrden hemmeden habar alyp dur. Şonuň näme diýerler? Ya şular bizim düşmanlar. Barikadan o tarapynda. İksan zulüm, halkyny genosid edýän, halkyny gyryp gelýän, halka garşy giýje günü durman işleyen adamlar. Halka gezek galanyna agzyny ýumuň, lal edin, killesini opurun, muny beýdin, eýdin, yapyň meçitleri, burun aýdýan görkezmelerini eger polis tagy emheme edäse, siz derul diýorsuňuz. Hälem polis emheme amortizator ýaly ýuwaşadan ýa-ni yapan bolýan meçit odan açmaly bolýar, aç halk gysan bolýar, goýurmaly bolýar. Sebäbi emheme polisler bilýär. Halky gaty bir gyssaň ýarlýar hemmede. Oruçu bolşuna göre etjek bolýarlar. Ýöne ataly ogul bir zada düşdüler, onun wagty geldi. Biz diýedik şolary. 4 ýylda daşyna gürläp çykyş edip başlap, biz 4 ýylda şolary Türkmenistanyň içinde şol hop döretdik. Türkmenistanyň içinde hop onun kwartiralarına, bolýan ýerine hökümeti ulanyp halk gyrýan bolsa, indi şo höküm şol hop boldy. Biz şoňa ýa-ni şonu eltdik. Ol gazanç hemme aktivistlerin gazançy. Hemme demokratik opozisiýanyň gazançy. Her kim öz goşuntuny goşdy. Ine şurýal tempde gidip indi şular gitjek ýer ýok. Ya köçede zorlan bölmeli, ya gaç gitmeli. Putinam Erdoğan'a bu kömek edilecek zatlar yok ya halk bilen diňeden %100 bolýar. Biz şol senka diýedik. Näme diýselerem, nämetdiň gelle oňara ine biz oturan ýermede şonu etdik. Ine oturamda dünýäde yer bolsa aýlanyp protestler gurduk, ýa çykyşlar etdik, ýygnaklara gatnaşdyk, hatlar ýazdyk, aýgara kömek etdik halkymyza elmizden elini. Edilen iş yaman köp boldy. Näçe wagtlar diňe men 2400'den goly efir etdim. 2400 özüň hasap edin, 2400 efiri, her efir taýýarlamak üçin 3-4 sagatyň diýär. Özüň hasapdaň 4 ýylda men näçe sagat sarp etdim diňe efirlere. Näçe diňe men Nurjan apa, Muhammed Döýji, näçe biz goşundymyz goşdyk. Şuna gelir ýaly. Şuna geldik. Inni Badarun saat 8'de ýerden ýagny meçitlere biz bayram namazyna baranmazda şonu kotdan eger biz goýbermeseler ýa goýberseler şon namazymyzy okap derrew onun meşgulda galman ýüresek biz 1 sagatda täze Türkmenistanda ýaşap başlaýar. Biz Türk öňkü durmuşymyz ýetik diýär, täze durmuş emele gelýär. Şeýle bir mümkinçilikler dörýär hemmeňizde. Görülmedik, eşitilmedik. Sovet Soýuzyna ya bütün Türkmeniň taryhyna görüp eşitilmedik mümkinçilikler dörýär. Her kime. Şoň üçin aýsen nämetdiň seni özüň tanýan bir ýa-da häzir nimede biz size özümüzi gelip hödürlämiz. Biz size sizin azatlygyňyzy hödürlýäs. Ine şoň tapagy bar. Türkmeniň bir gylygy bar. Toýda ýa-ýatsa ýa sadakada bir öňe çykdy. Aýsen kim aýdyp ýa-da derrumuny arkasyna tüýkürip ýatyrýarlar. Biz o şundan çykmady. Biz kim öňe çyksa dinlemeli. Dogry aýan bolsa goýulmaly, dogry däl aýan bolsa argument bilen jogap bermeli. Söýüp, nime edip öz ýa-ni medeniýetçiligimizi görkezip uzatdan aýrmaly türkmen. Türkmen közden galmaly indi, bol wagty geldi. Ýene bir video seredelim Muhammed ağa. Ondan men size soru beren, sizden ýa-ni maslahatlar we pikiriňizi dinleriz. Ünsürüm hormatly vatandaşlar. Yine hada boy kul valli maşinimda ças valli o man yolu kul valli
Yerimini seni bilemem. Ustam sen hiç bilemem. Yine ikinci video seyredelim. İnniki. Ah, zalim ayrılık kurdum da dozak. Soğurup, ovala yurdumdan, üyümden uzak. Ah, zalim ayrılık kurdum da dozak. Soğurup, yılıp uzaktan, çağalardan, sonalardan, ocaktan. Tutulan toyların suratına gayta bakıp, gözde yaşam durmaz akıp, näçe kıynam bolsa yüregim yakıp, bu günlerim geçerler, diýdim aýralyp. Dirilikde gülü oýnap gaýdanmaz, bir-birine hoş sözleri aýdanmaz, gelýänçäk ýaşarla diýip gaýdanmaz, tabykda jetesdi, şeydi ben dirilikde ýapdym aýralyp. Ay günlerim uzan ýalydy, canımız sağ bolsa da, halımız hattan halydy. Näçe gülsegem yürekden çykmady, yürekden gülkäde, var etdim aýralyp. Sanasaň jogabym ýokdur bu derdim, Yaradanım bize nähili kynaglar berdin. Ah, aýralyp, zalim aýralyp, bu jedamy sen näçe maşgala verdin. Yine şuraya video boldy. Muhammed ağa, siz bir komentar berseniz şuna. Sesiniz gelin Muhammed ağa. Sesiniz açın. Burada şol için aýtýanna biz aýtnamada barman. Şu 21-nji asyrda türkmenlere aýraçylyk uly mesele bolupdy. O da bir adam, iki adam de ön destarlarda bir gidibilmeyene başka yurda alıp kaçılan kaltamalı gelip dağıtıp şol ayrılıklığın hakkında koşku aydılıyordu. Inni oldu öz devleti olup öz devleti Türkmen adamla hükümet ediyordu. Öz halkına ayrıçılığa tedavar ediyor. O da bir adam, iki adam de. Olam 21. asırda yine. Samolyot bilen gön 2 dağıttan aşağı vatta öýümde bolýar. Milyonlarca Türkmenistanly ähäşi derdesi da var. Ähäşi 21. asyr Türkmenliň edebiýaty, hakyky edebiýatynyş. Şu goşgular ähäşi şoňa gaýdyp geldik. Şol üçin vatandaşlar biz mescide barmaly. Aýtnamada barmaly, balmaz öz elimiz bilen çözmeli. Mescidin imamlary şuna üns vermeli. Näçe müň tane adam maşgalasız gezip böldü. Ece atasız gezip böldü Türkmenistan'da. Şolon hakkında vaz etmeli. Şolary şu probleman devlet aýtmaly. Ey karangardylar, halkyňa teret. Musulman bolsaň, dindar bolsaň, sogap iş etjek bolsaň, et şunu şu halkyňa et diýmeli. Ola her yol bilen Berdi Muhammed'i apravdat edecek ol. Şoňa da diýmeli dädijek bolýar. Gaýtam halky münäker edecek bolýar. Olan hiç gaýdy dinlerde. Şol üçin vatandaşlar mescitlerem alassalajak bolsaňyz, siz mescitlere barman. Sizi görüp imamla ondan gepler bilmer. Imamla da ondan sizin yüreğinize aýtmaly bolar, içiňizdäki zady aýtmaly bolar. Ola da ondan Berdi Muhammed'e hizmet etmekten dänerli. Siz mescide barmaklaryňyz bilen imamlarym dogry ýola geçirýäňiz, iman näwürk gelýäňiz. Ýogsa da olum yüreğine korku vurup, ola da binamız dinsiz, vicdansız bolmaly. Korkucusyna, yoksa bilmeyendir onda de ola, hemmeden bilýär. Şu haramzady Türkmenistanyň imamy bilýär, Berdi Muhammed'in aýallygyny näçe sany är saklap oturdy. Bilmeýärmiş onu.
Şu haramzade bilmeyen Türkmenistan'la dine haramzadan yegelleri ispirtnoylar aşavadın içinde giyiceti bilen satyan. Şu haramzadeler bilmeyenle mi nemelen balnitsaların içinde adamlar ülyençe araştırıyorlar, ta pulun beryençe istat etmeyen. Şu haramzadeler bilmeyenle polisiyalar ayarları doğrulacak olup nem edip yüründü. Şolun hakkında bir vaat edenini gördün mü şu haramzadeler? Şol için vatandaşlar, eğer siz mescide varmasanız, siz şon yanak adamla mescide imam olmağına da şerttir etyen. Gelin şu şertini göretmeyin. Mescitlere baraylayın, Eid-i Fetire baraylayın, akbalımızdan bir vada. Şu haramzadelerden yurdumuzdan dindireyim. Sağ olun Muhammed ağa. Nurcan apa bir zat koşacak bolsanız ine aydın size. Doğru diye Muhammed Bey'de. Bir canı bir ölüm. Onun için korkuyunu ayırın. Ayırın bizim şu an ettik mi ettik şu akçan. Etmedik mi yine de men diyen ulçılığa doğan. Onun için korkmak gerek gel. Bir yaşlıcık oğlanlar geleceğini de siz alıp vermeli. Gelecek çağacıklarımız için bu inatalarımızı hemmesini go yaşatmak için hem yerde maşgalalar birleşmek için şunun için biz korkuyunu ayırıp hemmemiz bile şu akça katlaşmalı. Sağ olun. Hurmatly vatandaşlar, biz hem TikTok'ta efir alıp barýar, hem YouTube'da efir alıp barýar. Şoň üçin egerde YouTube'a girip bilmeseniz TikTok'a girip bilersiniz. TikTok'a girip bilersiniz, YouTube'a girip bilersiniz. Gelin ine dowam edelim. Ben size aýdypdym. Şul Atalogul giýje günni ýatan oklar ine terden şuň ýüzüne Gurban Berdimuhammedow. Arkadaş şäherine barýar. Ýüzü ölçiş hiç yatıp bilen ok tebe halk galya şuların vakti gelenligini indi düşündürer şular. Bular bir ýere allygyna kabinet ministri geçirýär. Ýani ýanynak eginleşleri birden toparlaşyp ýani periwarlyk edämetinler. Kagatam allygyna halk maslahaty bilen ýani kontrol edip şolary taýarlap şolary ýani 6-njy gün gawaýalar şular. Ýani ogla kabinet ministri parlament gawaýa 24 saatlap kagatam halk maslahaty. Tebe halk maslahaty Gurbanlygy netice çıkarp barýar. Çıkarp bilýär impeachment edip. Parlament impeachment çıkarp bilýär. Hökümet ýagny kabinet ministri agdaşyk edip arrest edip bilýär ikisinden Ataloguldan. Şondan gorkup ýani soňky 24 saat, ertesi saat 3-lerden başlap gawaýalar. Hökümeti aşağı ogla hökümetiň aşağı gawaýa, ýokarky kagatam halk maslahaty gawaýa. Ine şeýdip şular döwlet saklaýar. Şeýdip gorkup döwlet kontrolü saklaýarlar. Häzir diýje güni ýatan oklar halk inni galya halka bir zat bolsa derro böküp ýani bizi köçede doğarlar, biz arrest edibem yetişmeýärler. Gurban bilen düýeji şular bizi suwdam etbilmez, bizi köçede öldürürler diýip gorkýarlar. Ünsörün häzir Gurbanyň 3 sany hop bar. Birinji hop içindäki halk. Gat hop ýagdaý halk galsa bular kaput. Bir saatda mesele çözülýär. İkinji hop ýanynak eginleşleri parlament, hökümet periwarlyk edip bilýär. Toplanşyp 3 tane minister toplanşyp periwarlyk edip bilýär. Üçüncü hop opozisiýa. Ine şu 3 hopy şolary giýje uny ýatyran ok. Ünferterden Gurbanyň bolşuna. Öňkü Gurbanyň ýokdur. Şokolad ýaljak. Üstü başynyň arasy gelse de ýüzüne serdiň, ýüzü ölçişdir. Giýjeler ýatman. Oğuna serdim. Olum soru yani. Indi men başka material okuýan vatandaşlar seyredin. Gelin seyrederin ene aldygyna men kabinet ministri geçirýär diýen düň küze geçirdi o hojalyk bilen. Häzir ýene de kabinet ministri geçirýär. Prezidentime Serdar Berdimuhammedow sanylyga markaly ministrler kabinetiniň wagtly meclisine geçirdi. Onu ýurtymyzyň döwlet durmuşyna değişle bir näçe meseleler seyredildi. Hepde de 3-4 kere kabinet ministri geçirýär.
eger ayda 2 gezek geçen bolsa häzir günni diýen ýaly kabinet ministri geçirip şol saklýar. Biz ba berdi, biz entek biz halk entek alan ok, biz ba entek biz likvidni biz herket etbilýär diýip ýa-ni bolgusyz soralar edýärler, bolgusyz zatlara seredip hiç netije alman, hiç zat çözmen ýöne wagt çekýärler. Ine Atalogul düştü, wagt geldi. Stenka diýildi. Buru gitmeli. Başka alaç yok. Şular bilen hiç Türkmenistan'ın geleceği yok. Absolutne geleceği yok. Bular Türkmenistan'ın geleceğini uğurladılar. Bizim häzir döwletimizde azat adamlar çäkli. Azatsız adamlar çäkden ýokary. Onu çäklendirme bolmaýar olary, ýa-ni yaman köp. Indi şol soňky azat adamlar, azat pikir eden adamlarym tükense, Türkmenistan dolu gulşugy ýer, öňde bir Muhammed Düýeci, Gurbanow, Nursanpa ýa Talip ýa şol ýaly oglary eýýem çykmady. Şoň üçin intek azatlygymy aktivistiň agzyna baka, şoň edýän işlerine baka ýitirmäli. Halka ýülenýär. Gollaň şu azatlygy. Azatlyk görüşini gollaň. Siz gitmeň gyra. Size gerek şol. Birinji, ikinji sizde şu zatlar bolmaýar, pikir etmeň. Bir gelip etdiler, ýa nimedir? Muhammed ağa ol Çylaýyk Pawun kostyumyny dikip Türkmenistana ılgap barjak bolanok mümkin näl. Ol Çylaýyk Pawun kostyumy ýok, bolsa da eýem giyip baryp ajdarhan kellerini giyip, ýa-ni kellerini alyp nimetde köşküňe görkezerdik size. Mümkin näl o zatlar. Biz real ertekde edäl, realda ýaşaly. Gelin watanymyzy düzeldirin. Hemme bizim konstitusiyon borcumuz şol. Ananın. Konstitusiyanın 3. maddenin esasında biz Türkmenistan'na iň uly organ, şu milyar sany, 10 milyar, 100 milyar prezidentler şöyle üst-üstüne koşsaň, bir şoladan ýokary. Siz şu zat düşünün. Halkyň baran ýerine halk istenlik talabyny ýöredip biler ve haky bar. Häkimet biler, prezidentler biler, parlamenty gün öýüňe dagan diýip biler. Ol pampers ýaşylar öňünden çykman diýip biler. Halk masaladyny ýerip gidin biz ýapýar halk masaladyny şol ataly ogul bize gerekler diýip oram tutsak etdiler. Inanyň şoňa. Bütün dünýäde şeýle, bütün dünýäde şonu eden halklar hemme döwletler gollady, şu halklary, şu halklar azatlyğa girdi we baxtly ýaşap ýörler. Şonu etmedik halklar İran bolýa, Türkmenistan bolýa, Täjikistan bolýa, Belarusiýa bolýa. Häzir kurulan korrupsiýon sistemada bir öz öýjüňi tapyp, şo ýerde gillenip, şo ýerde ay kim näme şunu için meňe gül ýal maşgalam saklayan, ýydyryp bilýän zat diýip gulçulukdan açyk üýtgerek ýaşap, pikir etmeň sen azatlykda, sen baxtlykda ýaşaýan. İstenlik moment hop üstündedir. İstenlik moment gelipdiler öňe. Gyýyny yaramasa apendsit bolsa, o ýara baryp bagyny köserler, ölüp gider. Köçe oğdan gyýdyn çyksa, ýygyna gelip dolak giderler, öldürüp giderler. Ýa bir emhimeşlik oğdan gyýdyn görse, onu şantaj edip ýa-ni zorlar, ýa ýene bir zat eder. Sen işläp puluny alyp bersiň, sana adalatly gözleseň hiç ýerde adalatlyk ýok. Korrupsiýa etseň elbetde korrupsiýon adalatlyk bar, pul berip çözülýän adalatlyk. Özüňiz pikir edin, o haramlyk. Haramlyk adalatlykda sen baxty ýaşap bilmeň mümkin näme? Murada sözüň agynda baş şuňa bir da goşjak bolýan sudya diýe biriniň bir aýalynyň gyzyny öldürüpdirler kwartirada. Ozaň hemme dokazatylstwada ba sudya da sudni oň tarafyn tutýar. Sudya näme diýär? Gyzyňa hiç ýene bir oglum bar, şondan habardar bol diýip aýtýar diýär binam. Seredin. Sudya, sen bir daha da ananıp var yani şu adaletli çözer, kanun boyunca çözer deyip ölen kıyıda hiç sen inne aladağını oğluna ba oğlun aladağını net divayet geldi. Şu niyanak binamız derecede buna. Şol için vatandaşlar şu da sizin hemmenizin mühümüzde var. Sen fikir etmeyen sen teparın kadi. Sıpçak olpa Türkiye'de kul bol ya. Çala kaharın geldi türmede öyle çüyreye ömrün.
Şol için bir günne şunu çözmeli. Şol için Türkiye halkı şu atlan. Türkiye halkı otada diktatör yok. Birden gelecekte diktatör emele gelamasın ne? Öz sayılan adamlarını türmeye basallarını şonu çıkartacak olup 8 gülle giyce unluydu koçede. Şolun hiç kaydan Erdoğan hemmesine aitti. Bir kanun sizin miting geçirmeniz dedi. Kanunu zereden atma. Kanunu zereden atma. Halkın hakkı var. Halk köşeye çıkmağa. Öz hak hukukunu korumağa. Öz sayılan adamını kollamanı, izni durmanı hakkı var. Şol için kimde kim gelip siz bir kanun köşeye çıkma. Ay eğitmen, mınıyınız bir kanun bokunu ye haramdadılar. Sizin mescide varma hakkınız var. Kanun boyunca öz İslam'ınızı nerede açılığınız aytmağa hakkınız var. Ne hayırlı şert bolsa da. Uruşan bolsa. Ola İsrail'le uruş bolvoti. O İsrail dargaçak olup 4 tarafından çözüp otuyla. Halkı hükümetinin bir bölümüne narda köşeden ayrılanak. Hani bir yerini tuttular mı? Kaytan yukarıdakiler netice çıkarıyor otururlar. Men çala başkaçarak hareket ettim. Öz başlıkrak hareket ettim. Maslahata seyretmedim. Men yağdayım şudur. Benim ayrarlı halkın men razı edecek olup o zaman yukarıdakiler onsup yurdun akbalını bile çözmeli oluyor. Urş devrinde şeydi o değil. Bizde iştahat yok. Bizde 1 milyon Türkmenistanlı çağasız, öysüz, eşksiz Türkiye'de kul olup böyle. Türmelerin içinde ağaçlığından ölüp otuyla. Öz çağaları bilen gepleşip bilen adaletsiz tuğutları görüp otuyla onunla gözünün önünde. Köçede polisiyalar ne emel cinayet ettiğini görüp otuyla. Kazanan pulunu elinden zorlap alayanı görüp otuyla. Hakimle hükümet yolbaşçılar gelip işlep duran magazinleri, karvaşları, maşini uyarlar giyici. Laysensen ma, hemme zaten ma, nalonam töleyenler. Yöne gel, bir giyce gel, pulon vurup gityenler. Şu yurtta sen ne eli sesini çıkarmanı geçe. Şu yurtta sen ne mengrası şeniyetine karışma. Son şu yurtta ne emeden korkmalı, ne emeden itireceksin. Bağırdın elinden alıptır. Namızını alıptır, vicdanını alıptır, dinini alıptır, yurdun baylığını alıptır. Üstünden zor ait ya. Tanış edimem içine diyak ya televizyonun üstü bilene. Başka ne mi gerektirdin? Ne emedin korkmanı? Şol için vatandaşlar. Razzeşeniye diyanı koy olu. Tokbol yerini tokulla. Sizin hakkınız var. Feraizi dininiz yerine getirmeyene öz nerede açılınızı İslenlik görünüşünde beyan etme. Hadirim devur, önkü devur değil mi? Biz hemmeladı ütkettik 4 yılın içinde. Önkü apozisyanı kontrol edip oturan mekanizmi dol dövdük. İnni yüzlerce kahraman aktivistler dünyanın yüzünde İslenlik korumanın önüne kahramançılıklı giyce önüne yatıp sizin karşınızda güç ulanmar yana ulanta şolun sizin karşınızda ulanan yağdayını çare gördürmeye berde kahar kazap bereket etmeyene tayin. Bizim daşarı yurtta edibilen adımız şuna mı eder? Sizin kesiniz daşarı yurtta olur. Şol için hükmen aytnamağına barın. Sağ olun Muhammed ağa. Nurcan apa goşakta adınız olsa aydın. Bu zatları eşitip bu ar namusa değgiliye. Yani bu Türkmenin bir çıdacak zadı mı bu? Yine doğru aytsam oturun yerimde utanıyan şu zatları da eşitmeye utanıyan. Onları yaşamaktan değil. Eşit o teline uşandan utanıyan. Şunun için yine bir yedek yüzlenen yaş oğlanlar var bizim
anancımız siz. Siz ayıklanmasanız yani bunyalı arnamsa değilecek. Bunyalı gözgüne yağdayda yine de bir yaşayacak. Yine bu gurçulukta bolacak. Yine ölümler dışarı yurtlarda bolacak. İçindeki yatanlar şu keselhanalarda inha dişiyalı eğer ölüyança gelen oklar doktorlar sereden oklar da yani bu zatlardan biz çıkmalı. Dünya ütgödü. Dünya gatı ütgödü. Yine bizim bir özgürlük etmeli. Öz vatanımızda. Şunun için yaşlara yüzlenen vakit şu vakit. Kaldıştaydı 2 gün oturma, biraz cesaretini toplan, öňe. Sağ olun Nurcan apa. Hormatly vatandaşlar, men size bir zat görkezeyim. Men üçin şu sürpriz. Ünsörin idiot diýen sözi Greçiýada, Grek döwletiň, Grek halkyň bir öz aýratyn tarihi, aýratyn medeniyeti bar ekeni. Ol köp zatlaryň, köp ugrulyň fundamenty ýalypdyr. Şo ýerde öň idiot diýenimizde, idiot meselesi bolanda ol näme anlanýar? Häzirki ýaly psihikadan yaramayan adam däl, öň şu idiot sözüň manisi başgadyr. Grek ýa-ni medeniyetinde. Men size okap bereyim. Psihiatriýanyň gurulmada o psihiatriýa soň goşuldy şu idiot diýen söze. Birinji idiot diýmek Греция, Древней Греции, идиот применялся совсем не так, как в современном мире. Греческое слово «идиот» означало отдельный человек, частное лицо. И так назвали всех людей, которые не участвовали в общественной жизни и не посещали народные собрания. Дело в том, что в демократических полисах Древней Греции каждый свободный человек обладал правом голоса, а его участие в управлении страной путем голосования считалось почетным долгом. O demek näme? Öňkü zamanlarda gadymy Greçiýada idiot diýmek jemgyýet işine goşulmayan, gyrda durýan, öz maşgalyjygy bilen, öz korrupsiýon zatları bilen ýa korrupsiýon däl zatları bilen gezip ýören, jemgyýetden aýratyn, jemgyýetini içine ýaşap aýratyn gezip ýören adam öz haklaryny, wajyp haklaryny ulanmayan jemgyýet işine ýa-ni şäherde ýa etrapda bolup geçen zatlara goşulman, habary bolman, şoňa täsir etmen gezip ýören adamlar idiot diýerler. Ol bir parazit ýaly. Ýa-ni organizm, mysal üçin bir organizm teniň alsaň, şo ýerde hemme mikroplar işleýär. Ýa-ni hemme molekular işleýär şu bedenini saklamak üçin, mikroplara garşy görüşmek üçin. Şo ýerde biri görüşenok, ýa-ni öz günjagdy bilen konstitusiýaň beren funksional işini, jogapkärçiligini, ses bermekligi, nägeliklerini bildirmek, jemgyýete täsir etmek, öz pikirini aýtmak, onu ulanman, öz günjagly bilen bolýar, şu organizmde parazit diýilýär şoňa. Jemgyýetde de şulara ýaly adamlar parazit. Türkmenistanda 80% parazit. Bular korrupsiýa edip öz günjagdy bilen hökümet awtonom, hökümet näme etse haky bar. Korrupsiýa çağlarymyz zorlasa, haklarymyzy alsa, näme etse haky bar, hiç zat edemdik. O hökümet bize 33 ýylla, ondan öň 70 ýylla, 100 ýyldan gowrak guýupdyrlar kellämizde. Ondan öň 100-200 ýyllap ýolbaşy, hökümet, sultan, paça, bir şoň gullary. Ondan soň döwür köde. Unutmaýan öň eşek minýärdiler. Ondan eşek araba boldy. Ondan maşin boldy. Ondan Mercedesler çykdy. Häzir eýem ýürüýte dronlar çykýar, adamlar daşayan dronlar çykýar. Döwür köde. Hemme da ütködi. Adam haklary şeýle ütködi, giňip gitdi. Adam bagty ýaşamak üçin şertler şeýle ütkäp gitdi. Öň sen telefonuň ýok da. Öň bin bir ýürüýtülüşde kostyum balaklar ýok da. Häzir sen ütkötdiň. Ýa ulanýan zatlaryny ulanýan ýöne jogapkärçiligiň ütkeni ýok da. Öňkü gulçuluk, öňkü jogapkärçilik. Biz şonam ütkötmeli. Biz hemme tarapdan ösmeli. Sebäbi sen häzir mysal üçin kellen bir kiçik zat, elin uly, aýaklaryň uly bir invalid bedenli bir adam oturýarlar. Sen jemgyýete goşulmak, sen öz ruh haklaryny ulanmak, sen haklaryň hemmesini bolýarlar, ruhy, bedeni, dini, hemme haklaryny bolýarlar, onu ünsürmek. Şu ýanynda söýgen, goňşyňa söýgen, oçsuz dursaň,
bir oçurtaq bir bıraksa onu bıçaklayan yöne şöyle şunu dürüdiyen adamlar, şun düyüp manisini ediyen adamlar, atalı oğul, pul oğurlap gören milyarderlere dat dibine var. Näçe sebebi ay olur. Baxşı şoň bir zat diýsen, erti köçe çykmaly demetmeli. Şola gorkmaly köçe çykmaly. Şola pul oğurlayan. Nirde var? 9 milyar diňe şamyn var. 9 milyardan geçen. Hajyn var. Pikir etmeň o sizin bizim pullarymyz. Näme sebäpli olur milyarder boldy? Näme etdiler? Ya biz ýaly giýje uly işlerlermi? Bize giýje uly işläp milyoner bolup bilemdik, milyarder bolup bilemdik. Näme etdiler? Pul oğurlaýarlar. Gönül göni. Baran yerine daima aydarlayıp göni işler oýarlar. Näme haklar var? Näme biz şu zatlara ırza bolýar? Näme biz şulary ýa-ni ırza bolýar? Birje adam, birje sagat biz erkek ýaly ya ayal ýaly, ayal ýaly, erkek ýaly dursa birje sagat meçide bar, şondan ýürüş etsek bir sagatda durmuşmyz etdi. Birje sagatda. Birje sagat özümüz üçin sarp etsek, öz geleceğimiz için, çağımız için sarp edecek. 6 yaştan 70 yaşa çelli adamlar mesele çözüldü. Bolly. Hiç vakt ömrüňizde diktator görmersiniz. Bolly gutordy. Şoňa gutordy. Giýje günü, Gurban ulu, Serdar, ýegenler giýje günü halky talap, ýa-ni işleýärler. Biz öz, ýa-ni geleceğimiz için birje günen, birje sagadam işläp görändik şu güne çelli. Gelin birje sagat üýçüp eder, ine şu halkyň güýjü birje sagat üýçüp edelin, tamam. Şunun bar eden ýa-ni giýje günü işläp biz talap, gazanan pullaryny çelli biz ýok diýip hemmesin. Elinden alýas, öýlenen basýas. Ine birje sagat ömrüňde birje sagat jemgyýet üçin, geleceğin üçin, watanyň üçin, çağlyň üçin sarp etsen mesele çözüldi. Ay halk birleşen ok, opozisiýa birleşen ok, nemedi bahana tapan. Ine birleşme sagadyna aýdýar. Sagadyny. Bazar gün 8 saat, ýydan 8-de üýşi birje sagat birleşin. Emosiýany, oň ýa-ni ýüzi beýle, ol gurra bilen ok türkmençe o çykyş edip ýör. Nemeden ok, o bilen aýyn şol atdan emosiýany. Birje sagat sarp edin. Birje sagatlyk birleşin. Birje sagatlyk agdy bir bolaýyn-da. Ine halky bilen birje sagatlyk agdy bir bolaýyn-da boldy. Mesele çözüldi. Bir sagatdan soň gyrylşaýyn. Mesele çözüldi boldy. Şo. Olu mesele bizim üçin çözülen ok, sizin üçin çözüldi. Erti açyk saýlan bolma, issen adamla saýlan. Gurbany halan ýokmy? Saýlama gurbany. Düýejin saýlan ýokmy? Saýlama Muhammed ağa. Nurjan apan saýlan ýok, saýlama. Saýlayan bir gurbany ýa Serdar berdim Muhammed täzen. Täzen saýlan. Şu täzen saýlanyňyzda egerde halk açyk saýlasa, biz şoňa boyun eger. Ine bir sagat bazar gün Ramazan bayramına saat 8-de Ramazan bayram namazı bolýar. Barýar 8-de namazymyzy okaýar. 10 minut geçmekden hemmemiz şu bir yerde maşynyň, piýadan, kuşun, eşeň, pişiň bolsa alýan gidýän gönü, köşküňe. Öňü ýapsalar kwartiranyň içi bilen, küçük köçelerin içi bilen geçmen şoňa barmaly. Şonu kodu baryp men beýerde diýmeli. Boldy. Ine boldy. Bir şu tarafa barýanymyzy goşuň. Salam alaykum, tenim şoň barýam hawa. Köşke barmaşak, ine näme biz Ramazan bayramyny köşke baryp bilemdik. Aýdyň aly. Näme sebäpli? O köşk näme diýe şoň urulmy? Ýok. Döwletiň köşkü, Gurbanyň köşkü däl. Erti Gurban bolmasa başga ýer bar. Serdar bolmasa başga ýer bar. Onun köşkü bolmaz. Ol halkyň köşkü. Halkyň, watanyň, döwletiň zatlary. Gurban we Serdar berdim Muhammedow hökümete gelende bir köpükleri ýokdy. Hemme ulan ýandaady, binýän maşyny, geýýän kostyumy bizim pullarymyz. Dogry düşünün şoňa. Ýa-ni dogrymy? Näde bolsa ýazyn kommentariýada. Yo doğru. Hemme doğru. Şol için halk öz ykbalyny öz eline alýar. Öz eline alandan soň otaň islenlik hökümeti, islenlik adamy, welaýetler hemmesi şu halkyň eýesinde. Otaň birleşip Türkmen döwletini urýarlar. Her kim öz hakyny goraýar. Ýurdyň içindäki baýçylygy hemmesi baýlyklar, hemmesini deň baýlaşýar.
Ondan yurdun içinde 10 çözmeli, iqtisadi reform olary gelecekte hemmesini edip oturmalı. Yani yol açılıyor, esasi bevet ayrılıyor, ondan diskusiya yol açılıyor. Ondan arasında adamları saylamağa yol açılıyor. Devletkar işgärlerini jogapkarçı etmeyene yol açılıyor. Bolly, ondan inniki gelecek, ondan hiç vakit diktatör olunmuyor. Ondan aydımdad edip aynap görmeye bakarandadır. Doğru. Hem de halkınki, köşkün halkınki, yer astı baylıklarım halkınki, hem de biz için. Sebebi Tamam. biz işleyez, vergimizi ödeyez. O bizim vergiler bilen ne yollar yapılıyor, ne bir balnitsalar açılıyor. Hiçbir hili halk için edilen dat yok. Dine onların bayımı için şu an yaşanılıyor. Şunun için yadınıdan çıkarmak. Hem mevzat halkınkidir. Doğru hocam. Yine şu maglumat geldi Balkan vilayetinde vilayet polisin başlığı ayda 1 milyar manat merkeze vermeli. 1 milyar manat merkeze vermeli. Ünsörün neden almaz şokulu? Halk tanımalı. Fikir etmeyen seni köçe çıkıp gezip diyorsun. Yani tur atılan yerde turun aşağına. O turu bağıp düşüyor. Derru alıp koparıp sen o yerden geçtin, nas attın, on ettin, bunu ettin. Ya bir yerde tuturur, gelip nimedip pulun alıyor. Olan mecbur, olan günahkarlar yok. Sen yukarıdaki olan angrı etmeli. Kurbanı tiyadar etmeli. Şolar, şu ikisani bağışlan oyun Haranda ve onun Harandağın yani alabaylı tiyadarı şurada pul almasa bolunu. Bu bizim hatamız ya şey. Men öňüme diýen şular işe gelenne şunun bir ikinci kostüm balagam yoktu. Gurmany işe gelenne. Men habarly. Şuryaly yani hiç tadı yoktu. Gelip hökümetten hemme dadarly. Minip duran Mercedes'i bir yer bar ýam ukaskajygyna çelip bizim pulumuz ol. Öz sadakat ne diye? Öz sadakatına bir köpük çıkaran ok. Ananın mescitlerde häzir yürüýte ýanky ýaş koýuldy. Şo ýaşy adamlar hayır hatabat dip pul atýarlar. Şo pullar nire var ya? Bilýärmi? Gurmanyň sadakatyna var ya. Şo pullar garyb adamlar var no. Şo pullar ýanky hayır hataby nime goşulyp o ýerden ýanky bir topar adamlar aglap video urýar. Kömek edin, murada beýdin, eýdin dip. Şo ýerden şo pullar sorar var no. Ya eşit gördüňizmi? Bir owada bir garyp maşgala äri ölüpdir, 5-6 çağlyk alypdyr. Ine şoňa şol hayır hatabatdan pul berip ine şoňa berkitdiler diýip hiç eşit gördüňizmi? Ýok. Şol owaň biznesmeni, şol owaň bir wyjdanly adam bar kömek edemedi. Kömek edýän ýok düýünden. Olam bar arz edip TikTok'ta ýüllene aýtsa, gelip oň aglyny lal etdirýär. Niýe var şular? Şular edýän adamlar, MHM polisler bular boş gurlar. Bizim jogapkarsyz gurlar. Ine tapawdymy? Biz gurlar hemmemiz Gurbanyň Serdar Berdimuhammedyň gurlary. Şoň gurun sistemasynyň içinden çykyp bilemdi. Çykmam hasan sap. Bağlaryn 8-de iyiden barıp Allah'dan dilek edip namazyny oku. Ya Allah diýip bir sagatyň içinde mesele çözülýär. Boldy. Şo. Ne doğru olsa da yarın komentarda ne doğru aydan burada 15 minutta çözülýär diýip yarın ya da 3 saatta çözülýär diýip yarın ya da çözülmeýär diýip yarın. Men sizi düşündürün şunu çözülýär. Muhammed ağa, biz ýene şu video terdelim. Yine kabinet ministri. Murada başla men gitmeli häzir. Bolýan men çyksam. Bolýar. Bolýar, sag bolun watandaşlar. Hemmeňe garaşýak Cumhurun saat 8-de nesip boldy hemme zat ütgerdi. Ya isleýimiz şo müňlerçe Türkmenistanlyň arzuwysy şol. Dilek etýärler şonu şol çynyň bolar. Sag bolun watandaşlar. Sağ olun Muhammed ağa. Sag bolun Nurjan. Sağ olun. Biz çıkışını devam edeli. Yine terden hormatly vatandaşlar, men ýene şol videony öküdeýin. Yine alawaly Serdar näme diýär? Boş baklaşkan ünsörüm. Salam, hormatly. Oturuşunu gördüňizmi? Daşyna 6 tane kompýuter, 3 tane bir ýerde,
Şu yankı sıçancık vardır, kompüterde ulunyan sıçancık. Hiç ütkenlerler. Şodur şunu durumdur. Yankı bir gedegem ulanılmadık bolýar. Gaptyrna depterjikleri vardır da. Hatta men bir ýöneköy biznesmen. Hatta men oturun stolumda kaýdy. Diň monitorlar. Biz ine men dün 5 tane ulu gospitallaryň başlyklary bilen ýygnak geçirdim. Ne bar ya? Elimizde yankı ine telefon, şunu alýan. Telefon alýan, açýan. Ine nime bolýar? Ýazýan, bellýän, derru basýan, urus goýberýän büro. Büro derru yankı her slujbalar uğra diye, her bölümler, her uğurlar uğra diye, eksploatasiya diýdi, adel kadr diýdi, buhalteriýa diýdi. Bir ine san tehnologiýa. Direktorlaryň, banysan direktorlaryň yani tabletine ya derru uğra diye, olum servisinde derru şo ýygynyň rezümesi bar ya, boldy, tutordy. Bular san tehnologiýa tirýän el çarpyşyp zady bütün dünýäni öldürýärler. Ýazyjylar bular, unutmaýyn, kompýuterni geni, boş baklaşka. Şu monitorları ellek görmedi adam, unutmaýyn. Ministerler Elini şu oturun yerine, yine kabinet ministri şu oturup şuraya elini koyup geçiriyor. Unutmaýyn. Bir diyalog yok, bir elini aydıp bir yerine problema düşünürüp yine bir gurluyor da. Oraya da yok bunlar. Şu robot ýaly gelýär. Muňa häzir maksady kabinet ministri saklamak. Gözüň öňünde. Men ba günne geçirýär. Men berde nime diýämen periwarda diýämen biz berde biz kontrol edýär döwletdi. Boldy. Sebebi döwlet gylyň üstünde. Hökümet gylyň üstünde. Bular gylyň üstünde. Gato öýlerler. Kabinet ministriniň ýoluşyna diýär. Bir izar bolmagy şulardan şuraya bir hiç ne alacağı adam görem de o sonra versen kaçıyorlar. Biz sonra özümüz çözmeli bolýar. Näme diýerler? Pul yok, firmalara getirin de şu firmaların yani investisiýa etdirin de şu pullardan ulanyň. Bir pullar nerede? Her ýyl Türkmenistandan 100 milyarda goly gaz öndürilýär. Şoň 80 milyarda goly daşyna satylýar. Niýazow 5 milyard satyp döwlet saklaýardy. 80 milyar tane pullar. 80 milyar gaz satılıyor. Hani pullar neydi? Serdar Berdimuhamedov, Gurban Berdimuhamedov. Berin şu cevabı. Neydi? Pullar neydi? Neymiş bu uğurlayan pulları? Neymiş halka yetenek? Neymiş 80 milyar gaz satıp bizim halkımız daşında kulçulukta olmalı. Yine sizin pullarınız neydi? Şu pullarımızda Mercedes mi diyor, arkadaş şakır buraya, kızılan ukas kızcın alıyor. Bizden soraman, bizim pullarımızı yöne talap yankı istiyaz adına soğuk kızı atıyor. 8 milyar dolar, din arkadaş şakırı ikinci tapıra. 8 milyar dolar herdir, zeykeşleri, kanalları, yolları, o etrafın yankı içine sosyal kulturni obyektlerine bir topar haşar etmeli. Ne yapmış beden o? Etmedi. Hasap eden o. Yine her ikunu korkuşlarını näme diýýärler? Näme diýýärler? Şoň üçin görkezin güýjüňi, güýçli görkezmek diýmek birleşip bir noktada çağıranda da çıkın bol şu güýç görkeziňiz bolýar. Sizden şeýle bolýar, ahir halky işläp başlanmışlar. Ýa-da kabinetiniň agzalary we şuň ine buram san tehnologiýany geçer. Men ýalňyza düşündirdim. Bir Biarritz diyen yerde bir hospitalda ýygnak geçirdik. Şo yerde ýöneköy wraçlar, nimeler, tabletler ýazýarlar. Bular kabinet ministri, bir döwletiň kabinet ministri san tehnologiýany ulan ine diýerin ýatdylar. Utanç dämi? Beýlekam san tehnologiýanyň üstü bilen ýanky ýygnak geçirýär. San tehnologiýanyň üstü bir Zoom, обычный Zoom geçirýär. Häzir lüboy aktivist, lüboy neme geçirýär. Men bilýärmçe Türkmenistanda istenen adam hä TikTok ulanyp bilýär, şunu ulanyp bilýär TikTok. Bu görbilýär ýöne ulanyp bilýär. Tan tehnologiýanyň ýanky professory. Ministerler kabinetiniň sany ulama markaly nowatdaky meclisini geçirýär. Mecliste ýurdumyň Ýüzüňiz näzerden çiş. durmuşuna değişli bir näçe Özüm okawa diýär teksti. soralara Şondan tan tehnologiýa diýär. Monitor öňünde dur. O ýerde de ýüzme seretlen el çarpyşyp ýatdylar, bular monitoru okaýar. Ine şu adam
özgeçler edip bilermi, reform edip bilermi? Yani her ulgamyň içiniň problemlaryna, tehnologik problematyna çözüp berip bilermi? Eger berip bilýän bolsa ýazyň, berip bilýän bolsa şuny içeri birat bolurdy. Tereder. Hormatly prezidentimiz tanrı Ine bolmagy inni diktorlar kabinet ministri geçirýär. Ine şu ýagdaýlar Türkmenistan. geçirilen Ministrler Kabinetiniň meclisiniň gün tertibine geçip ilki bilen Nurjan apa aýtjak diýjek taryňyz bolsa aýdyň sizem. Oňa biz efiri tamamlaýalyň. Ho. Biz hemmedat aýdybam geçdik, çağırşam etdik. Hemmedat halk üçin bolmaly. Halk öz haklaryny talap etmeyi öwrenmeli. Öwrenmese hiç dat bir altın nemäň üstüne getirilen ok. Özümüz şonu gazanmaly. Yani diýjek tatlamış ol. Bolýa, sag bolun. Hormatly watandaşlar, ýene bir gezek demokratik opozisiýaň adyndan biz sizi çağırýar. Demokratik opozisiýa diýenimizde Soýunov, Iklimow goşulanok, Karizow goşulanok, olar diktator sistemany gollap gelip, olar ýene pul ogurlak gaýdynda miňsatdylar. Biz demokratik opozisiýa diýende Erkin TV radio, Akbel Zaparaga, DÖJ, onun Konstitusiýon Centri, DVT, onun hem aktivistler Türkmenistan içinde daşynlar, blogerler, aktivistler, taliptan grupları hemmesi biz demokratiýany isleýär. Biz her gerek çykyşynda demokratiýa barda aýdyp geçýär, diýilişden başlar. Olaryň agdynda o zatlar ýok. Olar ayağa yapşarlar, bizi garalarlar, bizi günäkär ederler. 30 ýyllap eden zady bolmady. Bir protest et görmediler. Özlerem ýanky opozisiýaň liderleri diýip hasaplanýan adamlar boş. Ine 4 ýylda opozisiýa, demokratik opozisiýada bir näçe protestler geçirdiler. Bir näçe protestler, yüzlerce protest geçirdik. Bütün dünýäde. Buraya galan opozisiýasy eden ok, buraya özüň täjiniň opozisiýasy eden ok bizim edişimiz ýaly. Olu bozup geçdik. Doğru. Biz öz hökümetimiz diýredik Stemka. Çıkalgasy ýok. Haýdy gazaklar et gördümi? Gırgızlar nimeler et gördüm. Diňe gırgızlar gelip aýyp gördü. Galan täjikler et gören ok, özükler et gören ok, gazaklar et gören ok. Protest etdiler, ýöne diýremediler Stemka. Biz diýredik häzir. Ine demokratik opozisiýanyň üstünlükleri. Halktan, hökümetden, ahrandan hemmerden iki atalı korkup ýatýar. Näme korkýar? Keypini korkmazlar ol. Gözü bilen görmese, ütköçükleri seyretmese korkmazlar. Şonu görüp korkýar. Biz sizi hemmeňizi 8-de, 8-de Badar günü Ramazan bayram namazyna çağırýar. Egerde sizi mesçitlere goý bermeseler, ine erti mesçitler ýapyk diýerler. Goý bermeseler Badar günü daşynda namazyňyzy okan haljyk ýa Allah'ın önüne dileklerinizi edin de yavur bismillah deyip köşküne baralım. Şöyle barıp durulsanız 24 saat gitmeyen hiç yere biz yetişip barıyaz. Bir gerekte alyaşın bollu utordu. Şonu karışman kaçma mı diyorlar şunu. Yolla bar yakan önüne polis emheme çıktı. Oğlum siz taraflı. Oğlum açık yankı peyker bermeli olyalar. Yöne siz egerde hakiki basış edip yürüseniz onun gidecek yeri yok. Oğlum çekiliye de siz koşuluyor. Olur, inanın emheme polisler häzir Allah'dan dilik ediyor. Vah Allah'can şu edek bir halk galat edip şolar dilik ediyorlar o. Gurbanlığa hizmet ediyorlar dilik ediyor. Kabinet ministri, vice-premierler dilik ediyor. Hemmeti de Raşid Meredov değil. Vah Allah'can şu edek halk galat edip bizim şu gulçuluktan çıksak bolmasa ertir basalar mı, büyürün basalar mı, sonkun öldürür mü bilem de oklar. Deyip getmiyorlar. Ölümün önüne getmiyorlar ona. Olur gulçulukta. Şoň üçin siz hemmetini halat edýäňiz. İçinde daşynda Türkmen bolsa halat edýäň. Öňe çykyn. Yaş, gelin, eje, ata, baba, tapaw ýok, hemmeler çykmaly. Polis, emheme hemmeler. Inanyň, emheme polis çykýar. Erkek ýar çykýarlar şolar. Siz çykanlar. Siz gorkýarlar. Olu gorkan ok, sizi gollanmany gorkan ok. Siz gorkýaňyz çykmaly. Şoň üçin şu edek bir saat özüň üçin, watanyň üçin, halkyň üçin çykaýyň da bir saat. Agdyr bolaýyň da bir saat. Hiç kim dinlemäň. Agdyr bolaýyň da bir saat. Mesele çözüldi. Özüňiz
döwlet gurarsyňyz. Näme döwlet isleseňiz şol ýaly döwlet bolar. Şu gezek gurmanlam hekim saýlamaz, özüňiz hekimi saýlarsyňyz. Hekim gowulanokmy üýüşip aýryň, täze goýun. Oňury ýanyna goýun, ökdäni goýun. Ine şoňa açyk saýlawalar diýilýär. Demokratiýanyň esas fundamenti açyk saýlawalar. Hemme ýerde açyk saýlawalar. Paryzyň başlygymy açyk saýlawda goýulýar. Size hylmat eder. Prezidentine, arkadagyna, Türkmenbaşyma, atama diýmez. Halka hylmat edýän, halk meni boşlady, halka hylmat edýän diýip görürsiňiz, daş töweriniz ýöne gülläp ötüp başlar. Nurjan başga aýtjaklarynız bolmasa bu tora aýryň şuňa. Men bugün maňa bir haber geldi. Halmurat Söyünov inhadiye sizin eden näme işiniz var diye. Menem berden oňa soraw berýän. Sen 30 ýylda näme eden işin var? Artık indi kosmosdan ine aşak in halk bilen bol. Inhar çağırış edilýär. Git şu taýda öz yakın oğlunçuklarınız var. Ana olur türmeden çıkarın. Başkalarına gep atıp oturmandı. Gel Halmurat Söyünov. Yine şu akça seni çağırıyan. Erkek olsan gel. Koşul. Haklarınızı talep etmeyi şu tayda öğret halka. Nurjan olar inni halk arasynda ertekçiler diýilýär da. Hawa. Ertek aýdyp diýorlar. Halk näme? Halat ediş komiteti. Ana kim tutuldy? Bir jigede protest etdi, şoňdan tamam ýatdan çykardylar. Biz protest edýär keminany golla. Bulary derek gidip Washingtonyň önüne. Näçe çillap gurlap ýatyr, bir gidip beýleki halkyň puluny ogulajak bolup maşennik geldi Karizow 8 milyard. Niýeden 8 milyard? Halkda onça pul ýok. Ýani 8 milyard ederlik Türkmenistanda hiç biznes ýok. Menem biznes etdim. 100 milyon kazanıp bolanyk, o näde 8 milyard. Ola ýene bir halkta alajak bolýar. Bulum pul görüp oň ýanyna baryp goşulyp ine geldi Karizow prezident, ine näme geldi Karizow diýip bular ýallaklar we döwlet satyp biljek adamlar. Nomenklaturna pozisiýa. Pul oglak gaýdan. Doğru. Geldi Karizow birini bir halas etdimi? Barmak bas bir 2 tane adama aç kömek edenler, başka kömek eden adamı ýok. Näçe aktivistler tutuldy, adyny tutmady ha. Gaýdyp bolursa ýok diýär. Kim işleýär bular? Näme diýär? Pul oglak gaýdyp Ýewropada näme etdiler halk üçin? Ýerde gaýdyp komitet gurup, wagt çekip, kim öňe çyksa oňa töhmet atyp, pok atyp ýörler. Olaryň ýerine gitseňiz, siz şol ýanky ertekde ýaşarsyňyz. Biz size riýany zatlar aýdýar, riýany işleri etdik, riýany işleri etjegin. Goşulun, edelin, ýürelim. Her wagt daş töwrüňizde diňe riýany etmeli işleri gowmasagat berýänlerin adamlaryň ýanyna bolun. Bay, oňur biljek, özü gazanyp berip, sizi öwret biljek adamyň ýanyna bolun, ösürsiňiz. Ol ýaly Soýunow ýaly şuň Türkmen maşy bolsa, oň hemme ýerini ýalap ýör. Ýertir geldik gary 8 milyard azyk bolsa, onu ýallaklap, onu ýalap ýör. Onu ýaly adamlar sizi hiç hada etmez. Etmeden men şoň çykyşyny göremok, göresmem bilen ok. Näme diýip Hawa. Ýöne haber geldi. Vatandaşlar ona wagt ýitirmäň. Bizim öz ýolumuz bar. Biz üstünliklere barmaly, biz baht ýaşamaly. Bir gün giýje geçip duranda bilýäňiz. Sizin wagtyňyz alýar. Siz gulçulukda ýaşap, ömrüňizde gulçulukda ýaşaýyş wagtyňyz köpelýär-de, bahtly ýaşaýyş durmuşyňyz pis elýär. Ine özüňiz sezin. Ine terede. Şoň üçin bazy gün saat 8-de 1 saatçyk agly bir bolanyň, boldy mesele çözülýär. Awtomat çözülüp gidýär hemen. Onu näme? Şunuň bilen biz tamam edäýin. Hawa. Türkmenistan diňe öňe, Türkmen halky diňe öňe. Sag bolun. Hoş sağ olun vatandaşlar.